Bismillahirrahmanirrahim. من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وما من دابة hiç bir jünmünde ruý zeminde ýok. E, ýeriň ýüzünde hiç bir gymyldýan haýwany ýok, we ne ynsany. Illa alallahi rizquha, meger Allaha lazym şonuň ryzkyny bermeklik. Gara, ýer ýüzünde haýwanat bolsun, ynsanat bolsun, haşarat bolsun, ýer ýüzünde gezip ýören möjekler bolsun, derýadaky balyklar bolsun, eý, hatda ýaramazterin haýwanyky küjügu, doňuzu, ana bu zatlaryň ryzkyny Allah tebarek we teala berýär. Bularyň ryzkyny Allah tebarek we teala muhaýýa edip amada etýär. Indi ynsanyky päkize mahluk, ynsanyk Allanyň itaadyny etse, ynsanyky Allahnyň aýdanyny etse, Oňa Allah ryzyk bermeýärmi? Hatmen ryzyk berer. Hadysy mübarekede gelýär garaň. Aýtýar ki, ynsanyň ryzky we ynsanyň mukaddaraty bir ynsan däl, hatda haýwanatlaryň ryzyklary we mukaddaratlary asmany Allah ýaratmazdan 50 müň ýyl awal taýyn bolan. Kança ýyl awal? Eý, meniň ryzkym, sizleriň ryzkyňyz, haýwanatlaryň ryzky, haşaratu, parando tamamysynyň ryzyklaryny Allah tebarek we teala asmany ýaratmazdan 50 müň ýyl awal taýyn edip goýan. Gepe düşünmediňmi? Ana indi şu rakam Allah ki kudratly zat, razyk zat, ol bendesine özi ryzyk berýär. Wa ma min dabbatin illa wa ma min dabbatin fil ardy illa alallahi rizquha. Hiç bir gymyldaýan zady ýok ýer ýüzünde, meger Allah tebarek we teala onuň ryzkyny berýär. Allah razyk zat. Hadys-y mübarekede gelýär, garaň. Hadysda gelýär, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar, Maýdajyk oglan enäniň rahminde pillän, maýda oglan, jenin, enäniň garynda pillän, Allah tebarek we teala ferişdelere tör zady onuň hakyna ýazdyrýar. Kança zady ýazdyrýar? Tör zat onuň hakyna ferişdeler ýazýar, ýaňky maýdajyk oglan enäniň rahminde pillän. Tör zat näme? Awalkysy şol oglanjygyň dünýä gelenden soň etjek ameli ýazylýar. Şol oglan dünýä gelip näme amel etjek? Ýagşy amel etjekmi, ýaramaz amel etjekmi? Bul enäniň içinde bilen şol maýda oglanyň takdyryna ýazylýar. Bul bir. Ikilenjisi, ol ynsanyň ýaňky maýdajyk oglunyň muddeti zindegisi ýazylýar. Şol nädip zindegi etjek, kaçan açyl Allah tebarek we teala muňa ömür berýär, bul kança ýaşamaly, ondan soň kança ýaşdan soň bul ölmeli, ana muny Allah tebarek we teala ferişdä ýazdyrýar. Bul iki boldy. Hatda şonuň kança teneffus aljagy. Şol oglan dünýä gelip kança teneffus aljak, ol olam ýazylýar. 50 ýylmy, 60 ýylmy, 70 ýylmy, ýa bolsa bir ýylmy, ýa maýda bäbegi ki bir aýmy, ol Allah tebarek we teala şonuň takdyryna ýazdyrýar. Bul iki boldy. Üçlenjisi näme? Şol oglanyň eý garaň, nirde öljek we nirä defn boljak bul ýazylýar. Nirde ölmeli mysalan we nirä gömülmeli, defni hak bolmaly, enäniň rahminde bilen oglanyň takdyryna ýazylýar. Enäniň rahminde bilen Nirde ölmeli we nirä gömülmeli? Ana bularm ýazylýar. Bul üç boldy. Törtlenji zat, şol oglanyň ryzky ýazylýar. Dünýä gelen bilen, aýa ryzky köpmi, ryzky azmy, ryzky narakam we halal ýerdenmi, haram ýerdenmi, nirä masraf etjek, ana bul maýdajyk oglan inäniň içinde bilen munuň ryzkam ýazylýar. Indi garaň indi, Allah tebarek we teala inäniň içinde bilen, rahimde bilen, Bir ynsanyň tört zadyny ýazdyryp goýan bolsa, başga näme gam iýýärsiň? Başga näme parwa etýärsiň? Hulasa Allah tebarek we teala razyk zat. Allah Teala insana ryzyk berýär, bendelerine ryzyk berýär. Hatda şul aýy mübarekäniň tahtynda bir wakyany zikr edipdirler, garaň. Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň zamanynda Aş'ari kowumlar, kim? Aş'ari kowumlar, Hazreti Abu Musay Aş'ariniň kowumlary zamany ki Medinä hijret edip geldiler, bularyň ýanynda azrak azuka bardy, azrak iýmit bardy. Bular ýaňky getiren iýmitlerini iýip boldy, hurakyny töketdi. Tökedenden soň bolsa, ýaňky Abu Musa Aş'ariň kowumlary bir nefer intihap etdi, nemaýanda. Şoňa aýtdy ki, sen diýdi, bar pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem ýanyna, bizleriň halatlarymyzy habar ber, karguzary ber. Eger bolsa pygamberimiziň ýanynda bizlere iýerýän zat berer diýip iberdi bir nefer nemaýende edip. Ýaňky Aş'arileriň neferi diýer, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna barjak bilen Pygamberimiz mana şul aýy mübarekeni tilawat edip otyrdy. Wa ma min dabbatin fil ardy illa alallahi rizquha. Hiç bir jünbünde ýer zeminde ýok. Meger Allah tebarek we teala şonuň rızkyny taýyn edip goýan Allah razyk zat. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan eşitdi bul okyp oturan aýatyny ýaňky gelen sahaba. Bul şerm etdi, uýaldy. Özünden aýtdy ki, garaň, Zamaniki Allah tebarek we teala bir ýaramaztarin mahluka, bir haýwana zamaniki ryzyk berjek ekeni, bizler hu Allah diýip, pygamberi diýip, din diýip hijret edip geldik. Allah Teala bizleriň ryzkymyzy näme üçin bermiýor? Hatmen bizleriň ryzkymyz Allah muhaýýa edendir diýdi-de, ýaňky aş'arileriň nemaýandasy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna gelmän pes dubara yza gitdiler. Bardy kowumlarynyň işlerine. Kowumlar aýtdy ki, Nä rakam boldy? Ýaňky nemaýanda aýtdy ki, Allah tebarek we teala sizlere intizam eder iýmitiňizi. Allah sizlere barabarlar iýmitiňizi diýip şo diýip goýdy. Ana soň lähzeýi ötmedi, Iki däne nefer ketde-ketde patnuslar göterip geldiler bulaň ýanyna. Iki däne nefer-te ketde-ketde patnus göterip geldiler. Soň bul patnus gördi, açyp görse, göşu, nanu bir gäle tagam bolup galdy. Soň bular-da ýaňky nandan noşujan etdi iýdi. Ol iki däne nefer gidip goýberdiler. Soň bularyň göwnüne geldi ki, şaýat Resulullah sallallahu aleýhi wesellem iberen bolsa diýip muny ol nemaýanda-dam hakykaty ifşa etmediler. Soň bular öz içinde aýdyşdy ki, Indi şul galan zady, göşem galdy, nanam galdy. Geliň diýdi Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem ýanyna alyp baraly. Şaýat başgadam aç bar bolsa o ýerde diýdi-de, bul patnusdakylar galan zatlary göterip, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýanyna geldiler. Aýtdylar, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, atamyz we enemiz fida bolsun size. Iberen taamyňyz köp hoşhor eken diýdiler. Köp aýynja eken diýdiler, şirin ekeni. Iýdik, elhamdulillah, Allah kabul etsin. Pygamberimiz aleyhisselam aýtdy ki, Men-ä sizlere hiç zat iberem ýok diýdi. Men sizlere hiç zat iberem ýok diýdi. E, soň bular aýtdy ki, bu nä rakam boldy? Tamam kyssany awaldan ahyra çenli aýtdylar. Bizler şu rakam Medinä geldik, azrak azukamyz bardy, iýdik, tökendi. Ondan soň bir nemaýandany siziň ýanyňyza iberdik. Nemaýandamyz şoý diýip bardy, göwnümize geldi, siz iberensiňiz, ýa Resulullah diýip bö diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Allah tebarek we teala ýer ýüzündäki mahlukatynyň ryzkyna zamin. Allah Teala haýwanatlara da ryzyk berýär. Insanlar iki musulman bolsa, ibadat etse Allah diýse, onuň ryzkyna hubbe taryk awla Allah tebarek we teala taýýarlap berýär. Hemçiran garam. Ýene bir wakany şul aýatyň tähtinde zikr edenler. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam zamaniki Tur dagyna od üçin bardy. Näme üçin bardy? O Mısır gidip otyn bilen aýaly hamiledardy, waza hamle etjek boldy. Soňuza ýolam ýogadandy. Musa aleyhissalatu vesselam Tur dag tarafdan bir yşyk gördi. Soň aýaly bilen ýaňky ýandakylar etdi ki, men şoňa baraýyn, şondan bir ot getirerin. Ýa bir ýoly sorap gelerin diýdi-de, Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam Tur daga bardylar. Tur daga barandan soň, ýaňky ýagtylyk ot görnüp duran Allah tebarek we tealanyň tejellisiti. Ho bil ahire Allah tebarek we teala Musa aleyhissalama aýtdy ki, Eý Musa, sen Müsür serzemine bar. Firavun köp mutekebbir bolan, hudha bolan. Firavun hudalyga dawa etýär. Firawny sen meňe tarap dawet ber, Allahnyň birligini şoňa düşündir, sen men tarapdan pygamber bolduň diýip, Allah tebarek we teala Musa aleyhissalatu vesselamy pygamberlige mebus etdi. Soň Musa aleyhissalam da ýüregine geldi. Ýüregine geldi ki, indi ördi aýalym, hamiladar ýatyr. Indi men mundan side gidip goýbersem, aýalym nägurам bolarka? Hop, aýalym nädip iýerkä, nädip bararka şul ýüregine gelen Musa aleyhissalatu vesselam gaýgy. Allah tebarek we teala Musa aleyhissalatu vesselam aýtdylar ki, ey Musa, eliňdäki asa bilen şol görnüp duran daşy bir ur diýdi. Musa aleyhissalatu vesselam asasy bilen daşy urdular. Daş ýaryldy, ýene bir daş içinden çykdy. Ýene dam urdular, olam ýaryldy, ýene içinden bir daş. Ýene-de urdy. Üç defa daş uran bile daş post berdi-de. Üçlenji mertebe bolan bilen şu üç, üç post daşyň içinden, üç menzil daşyň içinde biriji gurçuk otyr. Ol gurçugyň alynda dam bolsa ter-taze birek ýaprak bar. Ter-taze birek näme bar? Ýaprak bar. Ana Musa aleyhissalatu vesselama ders boldy ki, bul nizamy çalytýan kim? Allah. Ryzyk berýän kim? Allah. Insanlara sehetmenlik berýän kim? Allah. Hemmesi Allahnyň elinde hulasa. Allah tebarek we teala insana bular muhayya etýär. Ha saýa. Biran insan aýdar ki, aýagy uzadyp ýatan bilen Allah bermiýor ki, saýa. Sen iş etýorsuň, karobar etýorsuň, dükandarlyk, tijarat, her işik etýorsuň, şol işiňde berekedi kim goýan? Allah tebarek we teala goýan. Saňa şol işi barabarlan kim? Allah tebarek we teala barabarlan. Saýy ki sen zahmet etýorsuň, deýkançylyk etýorsuň, bugdaý ekýorsuň, birinç ekýorsuň, mäş ekýorsuň, Allah tebarek we teala şol afatdan saklap, saňa birejik dänäňden 100 däne çykaryp berýär. Ana şul Allahnyň razyklygy şol. Gepe düşündiň? Ana hulasa Allah tebarek we teala tamam insanlaryň rızkyny zamin, lakin insanlar war hata bolýar. Insanlar näme bolýar? Pareşan bolýar, gamgyn bolýar. Allahdan rızk dile, Allah teala karobaryňa bereket berer, tijaratlyňa bereket berer we deýkançylygyňa bereket kim berýär? Allah tebarek we teala berýär. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.